محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا صدق الله مولانا العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم خذوا عني مناسككم فلعلي لا أحج بعد عامي هذا وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لعنة الله على اليهود والنصارى اتخذوا قبور أنبيائهم مساجدا لا تتخذوا قبري وثنا وثنا يعبد وصدق رسوله النبي الكريم الأمين جهان روشن است از جمال محمد دلم زنده شد از خیال محمد خوشا آن مسجد و منبر و درس که باشد در قیل و قال محمد Tamam hazirin mejlisden muaddibana haýyş edýärin yhlas bilen bir mertebe durud şerif okysaňyz. Allahumma salli ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema salleýte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke hamidun mejid. Allahumma barik ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema barakte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke hamidun mejid. Aziz gadyrly, hormatly, muhlis, mutedeyyin musalman byraderler! Bul mejlisde huzurlaryňyzda Taryhy Yslam we Sireti Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň bir 231-lenji dersi, 231-lenji silsilesi huzurlaryňyzda beýan bolmaly. We bul beýanymyzyň mowzu we ynwany Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň dünýäi panydan rehlet etjek wagtlarynyň beýanynda kablan eşitdiňiz ki, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Hajjatul Widadan gelenden soň Ahyrete Allah subhanahu we taalanyň mulakatyna amadalyk almaklyga şuru etdiler. Çünki Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge işaratan Perwerdigarymyz tarapyndan peýam berlenti ki, Sen indi eý meniň mahbub pygamberim, sen öz wadaňa wepa etdiň, sen öz fidakarlygu wepadarlygu gurbanlygyňy purra etdiň we dini yslamyň neşru işaaty üçin 23 ýyllap gije-u-gündiz Teklif-u zahamatlar berdaşt etdiň. Indi seni dünýäniň tekalif-u zahamatlaryndan nejat berip, dünýäniň gam-u anduh-u dertlerinden nejat berip, seni öz ýanyma çagyrjak we öz ýanyma seni alyp geljek Diýip Allah subhanahu we taala tarapdan Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge mutaaddid tarykada peýamlar gelýärdi. Suratun Nasryň nazyl bolmaklygy bilen. We Kur'an Şerifiň ahyry aýatlary ki Al-ýewme akmaltu lekum dinakum we atmamtu aleýkum ni'mati Bul aýaty şerifäniň nazyl bolmaklygy bilen Jibrail Emin aleýhissalamyň sene onunjy hijride iki mertebe gelip Kur'an-ı Şerifi iki mertebe döwr etmekligi bilen mutaaddid tarykalarda Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge bul dünýäýi panyny terk edip, Darul Bakaga, Allah subhanahu we taalanyň mulakatyna, didaryna barmaklyga Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge habar berildi. Şol jähetden Pygamber sallallahu aleýhi we sellem amadalyk almaklyga şuru etdiler. Her mejlisde-ki otursalar, kemi 70 mertebe we zyýada 100 mertebe Pygamber sallallahu aleýhi we sellem istigfar aýtýardylar. Çünki Perwerdigarymyz tarapdan ferman berlendi ki, Fesebbih bihamdi rabbike westagfirhu innehu kane tewwaba. Allah subhanahu we taala fermanyna mutabyk Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Kesreti istigfar, istigfary has köp aýtýardylar. We Pygamber sallallahu aleýhi we sellem sahabai kiramlarga nesihatlary köp beýan edýärdiler. Kablan eşitdiňiz ki, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem sene 11-nji hijri Safar aýyň owalky günlerinde meriz boldular. We halaty merezlerinde Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge habar ýetişdi ki, Rumyň serhadatlarynda Şam we Palestiniň mantykalarynda musulman bolan adamlarga şikence bolup azar berilýärmişin. Merdimi Yslamdan, imandan munharif etmeklige kafyrlar, ýahudu-nasaralar, zalymlar gaty göç edýärmişin. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Yslamyň şan-u-şöwketini, syýasat-u galabasyny bildirmeklik üçin we musulman bolan ähli yslamlardan difa etmeklik üçin Yslamyň baýragyny serbuland etmeklik üçin Pygamber sallallahu aleýhi we sellem meriz halatlarynda, ahyry halatlarynda sahabai kiramlary jemläp, jihad fi sebilillah etmeklige teşwik berýär. Sahabai kiramlarga aýtýar ki, Allahnyň ryzalygy üçin, Allahnyň dinini serbuland etmeklik üçin Milleti mazlumaýy musulmandan difa etmeklik üçin kemerbeste boluň! Jihad fi sebilillaha amada boluň! Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň fermany bilen sahabai kiramlar amadalyk alýarlar. Hezreti Usama bin Zeýd razyýallahu taala anhu pygamberlerimiziň ogullyklarynyň ogly, Zeýd ibn Harysa razyýallahu anhuň ogly bolýar. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň handanynda ketdelense, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň söwer perzendise, muny nihaýat ýagşy görýärse, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem bul nowjawanyň sadakatyndan, adalatyndan, diýanatyndan, takwa we taharatyndan, gaýrat-u, jürat-u, şahamatyndan razydy. Şol jähetden tamamy leşgeri sahabai kiramlaryň üstüne 17 ýaşar Usama bin Zeýdi emir mukarrar etdi, Subhanallah diýiň bawazy bilen. We aýdýar ki, eý Usama bin Zeýd, seniň özüň Tamam patagtyndaky leşgerleriň bilen ataňyň şehit bolan jaýyna, ataňyň gan döken jaýyna, ataňyň Allanyň ýolunda parça-parça, bölek-bölek bolan jaýyna bargynyň, ataňyň ýoluna takyp etginiň, ataň iki din üçin Gurbanlyk berdi, din üçin gan dökdi, din üçin jan berdi, din üçin ähli-owlatlaryny gurban etdi. Bu gün sen jowan bolup ataň jaýyny tutup otyrsyň. Ataň jihad eden mantakasyna baryp, kafirleriň. Subhanallah diýip owazy bilen. Ataň intikamyny kafyrlardan algynyň, Yslamyň baýragyny kafyrlaryň mukabalasynda serbuland etginiň diýdi. Usama bin Zeýd razyýallahu taala anhu Bularynyň özi Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň fermanyna lebbeýk diýip amada boldular. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem meriz halatlarynda endamlarynda gaty gyzgyn bardy. Kelleleri gaty agyrýardy. Bawujudiki meriz bolup durmaklygy bilen öz mübarek elleri bilen baýrak gurşap Usama bin Zeýdiň eline berýär. Bu Usama bin Zeýde Ata mündürip we munuň gapdalyndan nesihat edip, hile ýere baryşdyryp bile barýar we aýtýar ki, Eý Usama! Seniň özüň makamy şurufa baryp, öz leşgerleriňi, müjahitleri jemleginiň we ondan soň seniň özüň hereket etginiň meniň aýdan mantykama diýýär, Subhanallah diýip owazy bilen. Hazreti Usama bin Zeýd Razyýallahu taalaň baýragynyň aşagynda jelil-kadyr sahabalaryň ekserisi bardy. Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala bardy. Hazreti Omar Faruk razyýallahu taala bardy. Hazreti Abbas razyýallahu taala bardy. Hazreti Ali razyýallahu taala, Hazreti Osman razyýallahu taala we başga jelil-kadyr sahaba-i kiramlar bardy. Amma Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem Bulary emir mukarrar edenden soň, Usama bin Zeýdden özleri ijaza edilýär, aýdýar ki, Ali bilen Abbas agamy bul ikisine ijaza berginiň ki, bularyň özi meniň ýanymda maňa garaşyp gözleşer ýaly, Meniň halatym, tebiýetym hyra harap. Bularga ijaza berginiň. Hazret Usama bin Zeýd bularga ijaza berýärler. Hazreti Ali razyýallahu anhu we Hazreti Abbas razyýallahu anhu Pygamber sallallahu aleýhi we selleme garaşmaklyk, gözleşmeklik üçin wapas gaýdýar. Soň Sahaba-i kiramlar öz içlerinde meşwere edýärler we aýdýarlar ki, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň dertleri hyýla agyr görünýär diýýär. Pygamberlerimiz hyýla teklip bilen ýörip ýörler. Wezýetleri hyýla wahym görünýär. Şol jähetden Leşger bir azrak wagt ýel tawakuf etsin, ta ki, batmanlaram jemlenişip, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň bir wezýeti sehisi ýagşy bolynça bir azrak garaşaly diýip meşwere etýärler. Soň namazgäniň wagtynda Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhu we Hazreti Omar razyýallahu taala bu ikisi hem Usama bin Zeýd şul ýaşajyk oglan iki Pygamber sallallahu aleýhi we sellem öz hikmetleri bilen, danyşmentligi bilen, tejribesi bilen bulary sahaba-i kiramdan emir mukarrer edip baryp ijaza dilýärler. Subhanallah diýip owazy bilen. Sahaba-i kiramlaryň itaatyna garaň. Sahaba-i kiramlaryň tawazu, ajizligi, inkisarlygyna garaň. Sahaba-i kiramlaryň hilmu, howsala sabryna garaň, itaatyna garaň. Gerçi ýary gary Resulullah, wefadary Resulullah, owwalin iman getiren şahsyýet, tamamy daraýy we döwleti sermaýasyny şeriatyň, diniň ýoluna gurban eden şahsyýet Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu anhu hem Usama bin Zeýdde bir nefer edip mukarrer ki Pygamber sallallahu aleýhi we sellem şonda hem ýüregine hiç bir gamginlik we perişanlyk gelen ýok. Ýüregine men-menlik we ketdelik gelen ýok. Ýüregine hapalyk gelen ýok ki meniň üstüme men moýsefili kowm bolsam, men serdary kowm bolsam, men awwalul muslimin bolsam, tamam malymy Resulullahyň ýolunda, diniň ýolunda gurban etdim. Şikara meni bir maýdajyk kowmunyň baýragynyň aşagynda bir esger edip goýuň diýip göwnüne gelen ýok Subhanallah diýip owazy beren. Semi'na we ata'na. Eşitdik we itaat etdik diýer. Hazreti Omar Faruk ýene bahadyr pahlewan, başujaat, bagaýrat, serdary kowum. Munuň ýüregine iňňe ýene gurur gelen ýok ki, Resulullah biziň üstümize on ýedi ýaşar nowjowany emir mukarrer edip goýdy diýip, iňňe ýene göwnüne gelen ýok. Baryp aýtýarlar ki, Usama bin Zeýd, sen bizlere emir bolduň Resulullah sallallahu aleýhi we sellem tarapdan. Şol jähtden bizler saňa itaat etmeli. Eger ijaza berseň, Pygamberimizden baryp bir habar alsak, merizlerini sorasak, aýalyny etsek diýip, Subhanallah diýip owazy beren. Ana muňa ittifaklyk diýilýär. Muňa itaat diýilýär. Muňa yhlas diýilýär. Muňa tawazu, ijzu inkisarlyk diýilýär. Ta wagty ki şu rakam bizleriň ýüreklerimizde tawazu, ijzu inkisarlyk tapylmasa bizlerge kamýaplyk nesip bolmaýar. Sahaba-i kiramlaryň uswe-i hasenelary, çaryýarlaryň uswe-i hasenelary ki üstlerine bir maýdajyk nowjowany emir mukarrer etseler, şolaryň ijazasyndan bagaýr Resulullanyň aýalasyna gaýtmadylar, Subhanallah diýiň owazy bilen. Hazreti Usama bin Zeýd ijaza berdiler. Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu anhu we hamçynan Hazreti Omar Faruk razyýallahu anhu Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ahwal pursugyna geldiler. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň wezýetlerini soradylar. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň endamlarynda gaty gyzgynlar bardy we kelleleri gaty agyrýardy we endamlarynda gaty lerze bardy. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň waziýet-i syhylaryny gaty wahym görüp, perişan boldular. Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu ta'ala anhu we Hazreti Omar razyýallahu ta'ala anhu bilahyra Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem bularga aýtdylar ki, Sizler sabyr ediňler, howsala ediňler, näme närsani ki Allah subhanahu we taala irade eden bolsa, Perwerdigarymyz bize laýyk gören bolsa, bizler şoňa razy bolmaly. Allah subhanahu we taala kaza we kaderyna bizler sabyr etmeli. Perwerdigarymyzyň fermanyna bizler fermanberdar bolmaly. Allahdanyn emrine muti bolmaly. Näme närseni ki Allah irade eden bolsa, Allah halan bolsa şol bolar diýdi. Subhanallah diýiň bawazy bilen. Ertesi Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň gulaklaryna habar ýetdi ki mutawajjih boluň. Bazy neferler Usama bin Zeýdiň emirligine etiraz edipdirler diýip. Bir hil neferler, bir ýarym nowjawanlar, gödekler Hezreti Usama bin Zeýdiň emir bolmaklygyna etiraz edipdirler. Ýol hem uzak, duşman hem kawy we janyby mukabalda tädady kesir leşgerler bar. Şol jähetden bir ýaşuly, bir batejribe, bir Bakuwwat we başahamat şahsyýet emir mukarrar bolsady, has ýagşy bolardy diýip, bazylaryň ol şiraham gürrüňi aýdan ekeni. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň meriz halatynda bul gep gulaklaryna ýetişdi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň hyla gaharlary geldi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Mesjid-i Nebewiga sahaba-i kiramlary jemlediler. We Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar ki, In tat'anu fi imaratihi faqad kuntum tat'anuna fi imarati abihi. Eý etiraz etgüçiler! Sizler eger Usama bin Zeýdiň emirligine etiraz etseňiz, şonuň şekilli munuň atasy emir bolan billa hem sahabylar etiraz edipdi diýdi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Gazwe-i Musada Zeýd ibn Harisa radiyallahu anhu emir mukarrer etdi. Şu pillasynda hem kazylarynyň özi etiraz eden ekenler ki, munuň özi gulam bolup durup, bul bir gulam bolup durup bizleriň üstümizge nädip emir mukarrer bolar? Bir azat adamlardan Bir neslu nesebe azatlykda zindelik eden, hürriýetde zindelik eden, bir nesille nesepli adamlardan baýat ki emir mukarrar bolsa diýip bazyny etiraz edense, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar ki, munuň atasyna hem sizler etiraz edipdiňiz diýdi. Wa aýmullahi in kana la halikan lil imarati. Kasam Allah Tagalaga emir bolmaklyga Usama bin Zeýdiň atasy hem laýykdy we Usama bin Zeýdiň özi hem laýyk diýdi. Subhanallah diýip awazy bilen. Muňa her kim iki etiraz etse, nadanlykdan etiraz etýär. Jahillikden etiraz etýär. Etiraz etmesin. Ve in kana min ahabbin nasi ileýýe ve inne hâzâ min ahabbin nasi ileýýe. Usama bin Zeýdiň atasy hem maňa hemme merdimden görä mahbubrakdy. Usama bin Zeýdiň özi hem maňa hemmeden görä zyýada mahbubrak diýdi. Subhanallah diýiň bawazy bilen. Garaň, bul wakyýadan malum bolýar. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň nezdinde baýlyk mu'tabar däldi. Sermaýadarlyk mu'tabar däldi. Serdary kowumlyk mu'tabar däldi. Moýsefitlik we mansapdarlyk mu'tabar däldi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ýanynda yhlas mu'tabardy. Takwalyk we taharet mu'tabardy. Sadakat we adalat mu'tabardy ki, Zeýd ibn Harysa gulamdy, lekin sadakat we adalatdan lebrizdi, takwa we taharetden lebrizdi. Şol jähetden 30 müň neferiň üstüne Zeýd ibn Harysany emir leşger mukarrar etýär. Şonuň şekili munuň ogluny 17 ýaşynda Pygamber sallallahu aleýhi we sellem ahyrky iberen leşgerine mujahidlerge emir mukarrar etýär. Subhanallah diýip owazy bilen. Malum bolýar ki, aziz kowumlar, Allahnyň nezdinde, Muhammadur Rasulullah pygamberimiziň nezdinde we din-u şeriatymyzda takwa mu'teber, taharet mu'teber, iman gaýraty imany mu'teber. Her kimdeki gaýraty imany bolsa, takwa u taharet bolsa, kisesinde bir rupiýa puly bolmasyn, Nesu-nesebi gulam bolsun, lekin Allanyň nezdinde onuň derejesi, makamy, mertebesi belent, dünýäde hem we ahyretde hem, Subhanallah diýiň bawazy bilen. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň bu jogabyny eşidenden soň, kaýsarlar etiraz etýärdiler. Olar baryp, Usama bin Zeýdden mazeret dilediler we Pygamber sallallahu aleýhi we sellemden mazeret dilediler. Olaryň özi tamamy esbab alaty harbilerini amade edip, Baryp, Usama bin Zeýdiň baýragynyň aşagynda jihad etmeklige amada boldular, Subhanallah diýip owazy belent. Amma gablan hem huzurlaryňyzda beýan etdim ki, sahaba-i kiramlar meşwere etdiler ki, ta wagty ki Pygamber sallallahu aleýhi we sellem hop şeýe sihatýap bolmasa, şu leşger ýönetmäliň ki, bu leşgeriň içinde tamamy sahaba-i kiramlar gitjek, Hudaý nahasda Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge bir gep bolan suratynda, bu ýerde Medinede kim galjak, şol jähetden bir hikmet we maslahat üçin leşger şu ýerde saklap galdylar makamy Jurufda hazarha leşgerler üýşüp otyrdy. Amma sahaba-i kiramlaryň meşweresi bilen Hazreti Ebu Bekr Siddik, Omar-y Faruk, Osman-y Gani, Ridwanullahi aleýhim ejmainleriň meşweresi bilen we ansar sahabalaryň meşweresi bilen leşger tawakkuf etdi. Leşger şo ýerde birnäçe gün durmaly boldy. Sahaba-i kiramlar nobat-ba-nobat gelip Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň Nobat-ba-nobat gelip Pygamber sallallahu aleýhi we sellemden habar alyp gidýärdiler. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem ahyrete amadalyk alýardylar. Bu pany dünýäni terk etmeklik üçin Tekalif-i muşakgatlar berdaşt etýärdiler. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem rowaýatlarda gelýär. Bir gün Hazreti Abu Bekr Hazreti Ali radiyallahu anhu we Hazreti Abbas radiyallahu anhu bilen bularyň aýtdylar ki, meni Uhud dagyna alyp baryň diýdi. Pygamber sallallahu aleýhi we selleme Uhud dagyna alyp bardylar. 70 nefer sahaba-i kiramlar şu ýerde şehit bolandy. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem olarga Şol sene on birinji hijride ýene hem hemçinaniki zindelerge jenaza okuýardy, şonuň şekili 70 nefer şehit bolan sahabalarga jenaza okydy, Subhanallah diýip owazy bilen. Ondan soň Pygamber sallallahu aleýhi we sellem bu şuhadaýy Uhudda hitap edip aýtdylar, Inni faratun lekum, eý meniň Uhud dagynda şehit bolan sahabalarym, men sizleriň karwanbaşyňyz bolýaryn. Wa ana şehidun aleýkum, sizleriň Allanyň ýolunda gan dökeniňize men şahitlik berýärin diýdi. Wa inni wallahi la anzuru ila hawzi al-an. Kasam Allaha bişek men öz howzumy şu bilen gözüm bilen görüp otyryn diýdi. Subhanallah diýip owazy bilen. Meýdany mahşerdäki pygamberlerimiziň howzy Ki meýdany mahşerde pygamberlerimize berilmeli, şol howzy men gözüm bilen görüp otyryn diýdi. Ýanynda bir azak sahaba-i kiramlar pygamberlerimiziň daş-töwereginde jemdi. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýtdylar, Ve inni utitu mefatiha hazainil ard. Men ýeriň ýüzüniň hazynalarynyň ählisini maňa berildi, ýagny meniň ummatlaryma berildi. Sizler indiden beýle garyplykdan halas bolmaýarsyňyz diýdi. Garyplykdan we nadarlykdan sizler saba bolmaýarsyňyz diýdi. Wa inni wallahi ma ahafu aleýkum an tuşriku ba'di. Eý meniň sahabalarym kasam Allaha, men gorkam ýok indi sizler desse-jem'i, ykdysady tarapdan zaýyf bolup ajyňyzy ölersiňiz, ýa desse-jem'i sizler kafir bolup hemmäňiz dinden çykarsyňyz, welakinni ahafu aleýkum an tunafisu fiha, welikin men gorkýaryn sizler barada ki sizler dünýä dünýäde saýadarlyk edip, mal-u döwlet-u sermaýany köp jemlejek bolup, Biri-birinden öňe düşjek bolup, dünýä sizleri halak eder diýip men gorkýaryn diýdi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar, Şol jähetden sizler dünýä barada gaty özleriňiz her kança mutawajjih boluň, özüňizi mähkem tutuň, dünýäniň şekerine özüňizi giriftar etmäň. We dünýä üçin birek-birekleriňiziň ýürekleriňizi agyrtmaň. Men gorkýaryn ki, dünýä sizleri halak eder. Dünýäniň mal-u-döwletine magrur bolup sizler halak bolarsyňyz diýip gorkýaryn. Desse-jem'i sizler müşrik bolarsyňyz, kafir bolarsyňyz, ýa desse-jem'i sizler ajyňyzdan ölersiňiz diýip men gorkam ýok diýdi. Subhanallah diýip awazy bilen. Bilahyra, Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem şuhadaýy Uhudlary zyýarat etdiler we soň o ýerde bile baran sahabaýy kiramlaryna sahabaýy kiramlaryna şu nesihatleri beýan etdiler. Ondan soň Pygamber sallallahu aleýhi we sellem gaýtdylar. Gije Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Jennetul Bakydaky o ýerge Haýsy şehitler iki defn bolanky, sahaba-i-kiramlar iki defn bolanky, gijäniň ýarymynda Pygamber sallallahu aleýhi wesellem olaryň hakyna dua etmeklik üçin bardylar. Pygamber sallallahu aleýhi wesellem bir tarapdan Hudaýaryň aýdyşýardylar. Öz zinde sahabalary bilen, şehit bolan sahabalary bilen we ahli makabyrlar bilen Gijäniň ýarymynda Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Bakyýe Garkada barýar. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem olara salam berýär. Essalamu aleýkum ýa ahlel makabyr. Allanyň salamatlygy bolsun sizleriň üstüňizge. Eý, Bakyýe Garkatda gabyrda ýatan meniň sahabalarym diýýär. Liýahil lekum ma asbahtum bihi, Sizlerge hoşbagtlyk bolsun, teru-tazelik bolsun sizleriň aram alyp rahatlanyp ýatan jaýlaryňyz diýip Subhanallah diýip awazy beren. Ýagny kabyrlaryňyz sizleriň rahatly bolsun, arambahş bolsun, kabyrlaryňyz sizleriň teru-taze bolsun. Akbalatil fitanu kaqita'il leýlil muzlimi ýettebi'u ahiruha awwalaha wal ahiratu şerrun minel ula. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýtýar ki, Eý meniň gabyrdaky ýatan sahabalarym sizler hoşbagt bolduňyz, sizler nikbagt bolduňyz. Indi fitneler, hadysalar, musybatlar serbe-ser gelmeli diýip Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar ki, Serbe-ser gelmeli, şu rakam ketde fitneler gelmeli ki, her gança garaňky gijäniň garaňkylygy şekilli fitneler serbe-ser ummatymyň üstüne gelmeli. Bu yzma-yz meniň ummatymyň üstüne gelmeli. Wa ummatymyň soňky geljekleri hatarnak bolmaly, ýaramaz bolmaly öňki geljeginden görä. Şol jähetden sizler hoşbagt-u, hoşnesip bolduňyz ki, sizler birnäçe wagt owal bu dünýäi panydan gitdiňiz diýdi. Ana bu ýerde hem Pygamber sallallahu aleýhi we sellem kyýamata geljek ümmatlara bir ketdeken sabak berdi ki, ihtiýat ediň. Her günümiz soňky günümizden görä beter bolmaly. Her soňky halatymyz öňki halatymyzdan görä beter bolmaly. Şol jähetden her kanda sabyr bilen, istikamat bilen, yhlas bilen, takwaly we taharet bilen zindelik ediňler ki, aýatlarymyz saba bolmasyn, aýatda imanymyz bir hatar bolmasyn. Aýatda Islam we Kuran şeriatyna bir hatar bolmasyn. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem ahli bakyga hitap edýärse, ahli makabyr bakyga hitap edýärse, amma munuň özi zinde ummatlarga bir sabakdy, kyýamata geljek ummatlarga bir sabakdy. Bilahyra Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň özi ertesi Halatlary, wezýetleri kop wahym boldy. Sahaba-i kiramlaryň ekserisi gelip mesjitge jem boldy. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem gelip habar berdiler ki, Ýa Resulallah, sahaba-i kiramlaryň özi, bularyň özi jihada gelip bilmän, karubarlaryna gelip bilmän, öz mesrufiýet we meşgulyýetlerine gelip bilmän, siziň intizaryňyzda, mulakatyňyzda mesjide üýşüp otyrlar diýdi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar ki, Tariku aleýýe seb'a kurubin min abarin şetta hatta ahruja ilen nasi fe a'hada ileýhim. Meniň üstüme diýdi, ýedi guýudan Suw alyp geliň danigem, ýak suw meniň üstüme guýuňlar, meniň endamyň buhary bir azrak teskin tapsyn, endama bir azjyk aramlyk gelsin ki, men sahabalaryň ýanyna baryp, men olara ahdi-wepa edişeýin we olar bilen ahyrky aýdyşjak geplerimi aýdyşaýyn, meniň üstüme bir azrak suw getirip goýuň diýdi. Hezreti Ebu Bekr Siddik razyýallahu anhu, Hezreti Umar Faruk, Hezreti Ali, Hezreti Abbas, Abdullah ibn Abbas, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň hadymy haslary bardy. Bularyň özi çapalaşyp ýetdi guýudan ýak suw alyp geldiler. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň birejik kärleri endamlarynda bardy. Pygamberlerimiziň üstüne suw guýup berberdiler. Endamlaryny sypalap, ýuwup suw guýup berdiler. Bil-ahyra Pygamberlerimiz aýtdy ki, indi endam azjyk ýahlady. Indi bes ediň diýdi. Ondan soň Sahaba-i kiramlaryň özi suw guýmany goýdular. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň endamlaryny syryp, goltuklaryna girdiler we Pygamber sallallahu aleýhi we sellemi Mesjidi Nebewige alyp bardylar. Ki sahaba-i kiramlar ýoklar ýok, jemaatlar jemaat daşary içeriler dolup, Pygamberimiziň syhhat-ýaplygyna muntazir bolup dua edip otyrdylar. Mutaassifana wagt gurra boldy. Inşaallahul aziz, galan wakyalary huzurlaryňyzda aýatly mejlislerde beýan ederis. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem dünýadan gidinçan tekalif we zahamatlar ummat üçin berdaşt etdi. Bilüsizler üçin berdaşt etdiler. Pygamberimiz bihuş bolup ýykylyp galýardylar. Diýdi, Ýene ama ýerdeki meniň goltugyma giriň, men mesjide baraýyn, sahabalaryma duşaýyn, syrga mulakat edeýin, bäsdeşlerime sohbet edeýin. Goşlaryna ahyry nesihatlarymy aýdaýyn diýerdi. Aziz doganlar, şu rakam mähriban Pygamber Allatagala bizlerge nesip eden, şol jähtden her bireklerimiz Pygamberimiziň mübarek sünnetlerini mähkem tutmaly, Pygamberimiziň mübarek şeriatlaryny mähkem tutmaly. Pygamberimiziň haýatlarynda didary bizlerge nesip bolmady. Daýym ki bizlerge kyýamat gün meýdany mahşerde olaryň didary we şefaati nesip bolar ýanar. Jenneti Firdewsde Allanyň myhmanhanasynda olaryň şefaati, olaryň didary, olaryň mylakaty bizlerge nesip bolar ýanar. Allah subhanahu we taala hemmelerimize nesip etsin. Perwerdigarymyz hemmelerimize Pygamber sallallahu aleýhi we sellem mübarek sünnetlerini mahkem tutmaklyga, uswe-i hasana we taryka-i haseneden mahkem tutmaklyga towfyk we hidaýet nesip etsin. Rabbena takabbal minna inneke entes semiul alim we tub aleýna inneke entes tewwabur rahim bi rahmetike ýa erhamer rahimin.